Türkmen radio. Assalamu aleýkum eziz Türkmen radio diňleýjiler Assalamu aleýkum. Agşamlaryňyz haýyrly bolsun eziz Türkmen radio diňleýjiler. Türkmen radio tarapyndan men Çary Tor Türkmen radio başlady. Öz radioňyz Türkmen radio ýene-de bul agşam hem gelen permaýyşlarymyzam okyjak bir Alym Gyjakyň aýtmagynda bir e, gowy aýdymam diňletjek. Inşallasyna tüýs ýürekleriňizden jaý alar Türkmen radioň bul agşamky bernamasy hem. Eziz Türkmen radio diňleýjiler, närakam nähili geçýär ozalaňyz? Eee, gijelerine mi işleýärsiňiz, gündizlerine mi işleýärsiňiz? Gündizine işleýän doganlarymyza Ertirden de akşam bolmasyna mene gaýgyryp etýändir. Gijesine işleýän e, ülpetlerimiz, dostlarymyz, Türkmen radio diňleýän dostlarymyz. Zaten gije bir bakýarsyň agzaçar bolýar, bir bakýarsyň särlik bolýar, bir bakýarsyňam ertir azan aýdylýar. Gijäniň näme ötenini bilen ýok. Gije işleýän dostlarymyz e, köp neşeleri, keýfleri ýerindedir. Rozanyňam e, ýani dogrusyny aýtsaň ýaman günün günlerem uzyn. 18 sagat gaýra roza tutýas billere. Bilmedim başga ýerlerde Pakistan gaýrdan 15 sagatmy 16 sagatmy. Owganystanda bilmedim näçe saat orada da 16 saatdan bäri däldir. Türkiye'de 18 saat roza tutuyor Hudaýa şükür. Hudanyň özi okyn namazlarymyzy, tutan rozalarymyzy dergähinde kabul etsin. Maksat e, musulmanlar bolup rozamyzy tutalyň, parh etmez gije işläli, gündiz işläli. Hudanyň bereninden gije bolsa dam alyp geleris öýümize, gündizem bolsa rysgymyzy nirdenem bolsa getireris. Yeter ki janymyz sag bolsun. Eziz Türkmen radio dinleýjiler, bu agşam hem gelen mesajlarymyzam okyjak. Gelen mesajlarymyz bu agşam şäher Pişawurdan e, Gapur agamyzyň ogullary we ogullary nirde mesajlar? Muhammet Sahyjan we Ahmetjan we Ýusupjan Mahmutjan Mahmutjan Gapur agamyzyň oglanlary Pakistandan gelen mesajlarymyz. Weten babatdan bir aýdym goýup ber diýipsiňiz. Size bu agşam Alim Gyjak aýdymçymyzyň aýtmagynda mana şul aýdymy diňletýäs. Ýaman adamlar köpelip wa-wa ýagşylar azalyp barýar. Ýaman adamlar köpelip ýagşylar azalyp barýar diýip aýtýan aýdymyny Alym Gyjak aýdymçymyzyň aýtmagynda Türkmen radio tarapyndan diňleýärsiňiz bul agşam. Be permaýyş Pakistandaky agamyzyň ogullary Muhammet Sahyjan we Ahmetjan, Ýusupjan we Mahmutjan. Bularyň permaýyşynda Alymjaň aýtmagynda bir gowy aýdym sizleriň hyzmatlaryňyzda Türkmen radio tarapyndan diňletýos. Başgadam gelen mesajlarymyz bar. Erte agşam inşallah olary okyjak. Bul agşamlykça Türkmen Radio tarapyndan hemmäňiziň agşamlaryňyz haýyrly bolsun diýip Türkmen Radio noktalýas. Erte agşama çenli Alla emanat boluň Türkmen Radiodan aýrylmaň. Öz radioňyz Türkmen Radio. Sag boluň. Türkmen radio. Ýaman adamlar köpelip wa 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 ýagşylar azalyp barýar. Ýaman adamlar köpelip jan jan waý waý ýagşylar azalyp barýar. Duşmanyň aýdany bolyp heý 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 dinimiz bozulyp barýar. Duşmanyň aýdany bolyp heý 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 dinimiz bozulyp barýar. Azaldy dogry musulman Dünýa ýüzün aldy ýaman Bir birine bolup duşman Hoý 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 türkmen bibaş bolup barýa Bir birine bolup duşman Hoý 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 türkmen bibaş bolup barýa. Duşmanyň için güldürip, Ygtyýar elden aldyryp. Duşmanyň için güldürip, Ygtyýar elden aldyryp. Türkmen öz-özün öldürip, hoý, hoý, heý, heý, agzala bolup barýar. Türkmen öz-özün öldürip, hoý, hoý, höý, höý, agzy ala bolup barýar. Galmady mehri muhabbet, Tapylmaz bimaksat ülpet. Bir-birege ezzet hurmat heý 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 görüm dostlar galyp barýar. Türkmen radio. Bir-birege izzet hurmat hoý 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 görüm dostlar galyp barýar. Eşhedü Şerifow Sat Şahin. Azdyrdy halk Azdyrdy halky pul bilen Duşman geldi her ýol bilen Her hil prip çal bilen Merdim nahak ölüp barýar. Kemet yslamyň zory Öçüp barýa iman nury Perheňe dab destury Elimizden alyp barýa. Tanadan ýok dostu duşman Hany iman hany wyždan Aziz ülkem Afganystan jan jan Heý heý harap harap bolup barýar Aziz ülkem Afganystan heý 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 harap harap bolup barýar Nädeýin bilen binany Ölenleriň ýokdur sany Edermen gerçekler hany heý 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 topraga garylyp barýar Edermen gerçekler hany heý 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 topraga garylyp barýar. Döküldi köp kanlar. Ýada düşdi şol palwanlar. Ýüregim ýarylyp barýar. Eşdiň sözi dynmazdan. Dostlar hapa bolmaň bizden. Haýa şerim aýal gyzdan hoý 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 gün günden ýogalyp barýa Haýa şerim aýal gyzdan heý heý hoý hoý gün günden ýogalyp barýa Ýaman adamlar köpelip ýagşylar azalyp barýa Duşmanyň aýdany bolup jan haý Heý heý dinimiz bozulyp barýa Türkmen bibaş bolup barýa Agzy ala bolup barýa.